Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 22-nji oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men, Ýowşan Nurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň öň hataryny Türkmen ilçihanasy Ukrainadaky türkmenistanlaryň bu ýurtdan çykmagyna çagyrýan bildirişini aýyrdy. Türkmenawatda rus haraklaryny satmaga ruhsat berilmeýär. Prezident paýta ýygymynyň depkininiň güýçlendirilmegini talap edýär. Ýygymçylar paýta ýok diýär. Mecbur zähmet agdalmaýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz we gepleşiklerimiz durýar. Şeýle-de Azatlygyň okujulary Aşgabat Mirziýowewy garşylaýar. Özbek diasporasy goňşy prezidentiň saparyny maslahatlaşýar. Türkmenistanly futbolçy Daşary ýurt klubyna çagyrly diýen habarlarymyz köp okapdyrlar. Özbek prezidenti Türkmenistany sapar eder. Türkmenistan içerki siýahat üçin Covid testini talap etmeýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny bizim hormat isleýäris. Täjikistanyň prezidenti Putin'e ýüzlenýär diýen atlan çap edilen video çekýär. Şeýle-de Azatlygyň tomoşaçylary gadaba çykan denan okuwçylar Iranyň hökümet resmiýetini mekdepden kowýar diýen atlan çap edilen videomy türkmen görnüşleri 41-nji hepde atly foto sergimini köp görüpdirler. Türkmen häkimetleriniň Aşgabatyň biznes üçin açykdygyny aýdýanlygyna garamazdan daşary ýurtlardan dolanyp gelýän türkmenistanlaryň köpelmegi bilen ýurtdaky işsizlik meselesi ýene köp adamy beýinçilik edip başlady. Emma häkimetler iş orunlaryny köpeltjek bolmaga derek sakkal berýän erkeklere garşy göreşmeklerini dowam etdirýärler. Şol wagtda Azatlygyň ýeterlik derinilmeyen yapılan cinayet işleri vardı çap ediyen anık maglumatlarına garamazdan Türkmenistan'ın baş prokuraturası jurnalistlere ma'lum bolan anık maglumatlar boýunça hem düşündürüş vermekten ýüdegurýar. Bu elbette işsizlik meselesinde hem şeýle. Häkimetler kağıt ýüzünde ýa-da metduwatda iş orunlarynyň döredilmegi, türmeden boşatylan adamlaryň iş bilen üpjün edilmegi, işsizlere iş tapmaga kömek bermek barada bir näçe tawsyryk berýärler. Emma durmuşdaky ýagdaý şol öňkülügine galýar. Ýaş prezident Serdar Berdimuhammedow öz gorşulyklary howlukmaýar diýip synçylar belliýär. Ýöne şu aralykda ýurdun sebitlerini su akawalarynyň gyrmançalardan araslanyp başlanýany habar berildi. Emma ikinji tarapdan Orsiýetden edilýän ýeralma importy barada çykan maglumat o huzuruna alınıp barylýan uly işler barada berilýän resmi habarlary azyk howpsuzlygynyň üpjün edilen baradaky tasdiqlamalary ýalana çykardy. Daşary ýurtlardan gelenleriň ýüdüýe bolýan işsizlik meselesi barada kardeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyndan bir bölegi eşitdirmek bilen siziň hem öz tejribelerinizi paýlaşmagyňyza çagyrýar. Türkmenistanyň halkara uçuratma ularyny artdyrmagy bilen goloýda ýurda dolanan sol taýanda daşary ýurtlarda zähmet migrantlary bolan türkmenistanlylar kadaly is tapyp bilmän kötünýärler. Türkmenistanda giň aýrandygy bilinilýän işsizligiň arasynda ýakynda watanyna dolanan raýatlaryň köpüsiniň is we has gowy ýaşaý şertleri ugrunda ýene-de ýurdy terk etmek üçin tagalla edýändigi bilinilýär. Häzir Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenawadyň zähmet birjasynyň öňünde her gün iş gözleýänleriň sanyny durmak üçin ýakynda daşary ýurtlardan esasan hem Türkiýeden gelen onlarça raýaty synlasa bolýar. Olar bize nähil hem bolsa bir iş bilen üpjün edin, bolmasa gündelik çöregimiziň pulunu tapmak alada diýip birjanyň resmiýlerine ýüzlenýärler. Diýip bu ýagdaýlary özüniň hem başdan geçirendigini aýdýan mundan 3 hepde odol Türkiýeden dolanan odolky zähmet migranty gurrun berdi. Ol zähmet birjasynyň işgärleriniň ýüz tutýanlara hasaba alnandygy barada dokumenti berip iş oruny boşasy özümiz habar bereriz diýip izlerine ýollaýandyklaryny hem belledi. Howpsuzlyk aladylar sebäpli şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äşgär etmezligi soran söhbetdeşimiz zähmet birjasynyň häzire çelini ne özünden
Nede baskı yüz tutan onurçı tanıslarından habar tutandygyny nyktady. Yakında Türkiýeden dolanan yeni bir raýatyň azatlygy aýtmagyna görä, häzir ozalky zähmet migrantlary günnükçe hökmünde isläp, güngüzüran aýlamaga finansiýarlar. Hepdäniň zeminini ýartyňyz. Habarlardan ma'lum bolýaly, Özbegistanyň prezidenti Türkmenistana ýygy-ýygydan sapar edýär. Türkmenistan bilen Özbegistan Sewitde erkekleriň sakkal goýarmagyna garşy bir göreşýän ýurtlaryň hataryna hem tanalýar. Ýöne Taşkent soňky çykan maglumatlara görä sakkala garşy göreşilen bir hatarda iş orunlaryny döretmäge berýän ünsüni hem köpeldenemeýär. Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew golaýda geçiren iş maslahatyny geljek ýyl owa senagatyny 600 000-den gowrak täze iş orunynyň döredilmegi, eksport edilýän owa hozalyk önümleriniň bakasynyň 2 milliard dollary ýetirilmegi barada tapşyryk berdi. Şu aralykda Özbegistana gelýän syýahatçylaryň sanynyň barha köpelýän barada hem maglumatlar peýda boldy. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistanyň tapawutlykda Özbegistan pagtaçylykda mezur häkmetiň azaldylmagy, sakkala garşy göreşiň gowsadylmagy, adam hukuklarynyň hormatlanmagy boýunça hem oňy nädimleri ädýänemeňdiýär. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanyň sakkal meselesi barada taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikdediňler. Şu günler Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň köçelerinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri sakkal goýan adamlara garşy reýtleri geçirýärler. Saklanan adamlar polisiýa merkezlerine alınıp gidilýär we bu ýerde olar sakkalyny sıyırmaga mejbur edilýär. Şeýle-de büdjet işgärlerine dilden berilen görkezme esasında mesçide barıp namaz okumak gadagyn edilýär. Bu gadançylygy bozanlar işden çykarylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Yurdun Günbatar welaýatynyň maglumat berdi. Habarçymyz mescitlerde diňe büdjet işgärleriniň däl, eýse adaty raýatlaryň hem ýydyrylanýandygyny, bu ýerde saklanan sakkally adamlaryň has jikmejik sorag edilýändigini aýdýar. Hepdäniň zeminini ýartyňyz. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň 14-nji oktýabrda Gazagystanyň paýtagty Astanada geçirilen Merkezi Russiýa sammitinde Rus kardeşi Vladimir Putin ýüzleni aýdan sözleri yerli synçylaryň köpüsiniň pikirini görä 1991-nji ýylda dargan Sowet Soýuzynyň esasy mirasy düşer bolan Russiýa bilen Merkezi Aziýanyň arasynda gatnaşyklarda täze bir ýagdaýyň döreýänligini işaret edýär. Astana Orsiýetden gidýän global kompaniýalaryň 300 töwereginiň Gazagystana işlemäge taýýardygyny aýdýar. Aşgabat özüniň biznes üçin açykdygyny ýatladýar. Emma yerli synçy Aşgabatyň gelli geçer kadr siýasaty sebäpli bu özgörüşliklere taýýarlykly gelmeýänligini öňe sürýär. Azatlyk Vladimir Putin'in Ukraina goşunlarynyň basylyp alynan yerlerdäki garşylykly hüjümlerini güýçlendirmeginiň we Moskwanyň oglan eden bölekleýin mobilizasiýasynyň fonuna düşen oňaýsyz ýagdaý hemde Sewitdäki täsirlerini ýitirýän orsiýetiň ornuny Hataýyň doldurmak ähtimallygy we Türkmenistanyň öňünde durýan meseleler barada ozalky diplomat Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetden Kreml lideriniň Astanada täzik prezidentinden eşden iýgençli gurulmaklarynyň döreden pikirlerini nazara aýlalyň. Sewitiň iň bir garyp ýurdunyň onlarça ýyl bäri häkimiýet başynda oturan lideri Emomali Rahmonyň Putin'e gönläp aýdan sözleri gysga wagtda 6 millionddan gowrak adam tarapyndan diňlenildi diýip habarlarda aýdylýar. Synçylaryň käbiri inni bu sewitiň liderleriniň Moskwanyň tüýdüğini tanys etmeli bolan döwrüniň tamamlanýanyny, Kremliň agalyk mögürýetiniň geçýänligini aýdýarlar. Bu ýagdaý olal Özbegistanyň, soň Gazagystanyň Donbassdaky garaşsyz respublikalar diýilýänleri ikrar etmekden yüz döndürmeginden görünen bolsa, inni Rahmonyň Täjikistanyň harby wagdalarynyň ýagdaý baradaky pikirini açyk aýtmagyndan görünýär diýip synçylar belliýär. Putin täze formatda 31 ýylda birinji gezek geçirilýän sammitde sözlän sözüni global ýagdaýyň yaramazlaşýanlygyny, Sewitdäki kynçylyklary bellemek bilen öňkü Sowet ýurtlarynyň arasynda köp urda ýola goýulan integrasiýanyň ösmeginiň öňüni almak,
öňden gelýän ýakyn gatnaşyklary, siýasy, ykdysady we insanperwer hyzmatdaşlygy bolmak üçin daşardan finansiýa edilýändigini ýaňdatdy. Ýöne bu sözüni delillendirmek üçin hiç bir subutnama getirmedi. Biz häzir özümüziň ýaranlyk gatnaşyklarymyzy we strategik hyzmatdaşlygymyzy ösdürmek we ykdysadiyetimiziň durnuklugyny ýokarlandyrmak üçin öz ýurtlarymyzyň oňat utgaşdyrylan bilelikdäki ädimlerini ätmeklerine hakykatlygyň bardygyna ananyar diýip Putin aýtdy. Emma Rahman bu meselelerde düýüpden başga pikirde bolup çykdy. Ol Russiýa goşmak merkezadiýa, Amerika goşmak merkezadiýa, Günörtü Koreýa goşmak merkezadiýa, Ýaponiýa goşmak merkezadiýa, basym belki-de Pakistan goşmak merkezadiýa hem bolar. Hindistan goşmak merkezadiýa. Yine kim garly diýip bu bäşlikleri ýaňsarly. Olardan netije bolmajakdygyny ýaňdatdy. Merkezadiýa Russiýa sammiti Moskwanyň Ukrainada başlanan sebäpsiz uruşy derarly günwatar ýurtlar tarapyndan gerilen ykdysady sanksiýalaryň aşagyna ýekserýän orsiýetiň odalky postsovet ýurtlaryna soňky 30 ýylda iň mätäç bolan wagtynda geçirildi we Sowetiň iki sany goňşy ýurdunyň Kırgızstan bilen Täjikistanyň arasynda bolan Nowatdaky serhet çaknaşygyna onlar adamyň öldürilmeginiň Bişkegiň kollektiv goranç şertnama suramasynyň Issykgöl Sowetine geçirilmeli türgönleşigine gatnaşmakdan Kırgız prezidentiniň Putiniň doglan gününe geçirilen resmi del ýygnanşyga gelmekden ýüdegirmeginiň ýanyna gawat geldi. Şeýle-de Medwat habarlaryndan görnüşine görä Rahmanyň Merkezadiýa respublikalaryna Sowet Soýuzy döwründäki ýaly äsgermezlik edilmezligi, hormat goýulmagy barada aýdan sözleri Kırgız, Täjik we Rus prezidentleriniň Astanada, Bişkek bilen Duşanbeň serhet dawalary barada geçiren üç taraply gepleşiginiň Sadyr Japarow bilen Rahmanyň elleşip görüşmekden ýüdegren duşşugynyň ýanyna aýdyldy. Maglumat üçin aýdylsa, Putin Ukraina garşy uruşa başlaly bäri Merkezadiýa ýurtlarynyň liderleriniň tas ählisine Japarowdan başga orden hödürledi. Rahman bolsa Astana sammitinden 10 günen watan öňünde bitiren hyzmatlar üçin ordeniň 3-nji derejesi bilen syýlaglandy. Yerli synçy odalky diplomat Nur Muhammed Hanawyň pikirine görä, Rahmanyň Moskwanyň Sowet ýurtlaryna Sowet döwründäki ýaly çemeleşmän hormat goýmagy, maýy ýatyrmagy, bäşlikler bardaýdan sözleri onuň hakykatda Putiniň Astanada Kırgız we Täjik prezidentleri bilen geçiren serhet maslahatyndan soň bu dawanyň çözgüdünde gowşak pozisiýada bolmaly üçin Moskwa diýen basyş hem bolup biler. Kırgızstanyň Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Marat Imankulowyň sözlerine görä, prezident Sadyr Japarow Putinden Kırgız Täjik serhetindäki meseleleri çözmäge kömek bermegini sorapdyr we aýdylmagyna görä Rus lideri Soýuz respublikalarynyň arasyndaky araçaklar barada Moskwada has anamdar maglumatlaryň bardygyny aýdypdyr. Täjik prezidentiniň öňkü merkez bilen häzirki garaşsyz ýurtlaryň arasyndaky deňsizlik, kiçik halklara yeterlik hormat goýulmalygy barada aýdan sözleri gürrüň edilýän meseleleriň sosial ýollarda has işçiň ara alyp maslahatlaşylmagyna sebäp boldy. Käbirler onu hakykaty aýdyp bilen gahrman hökmüne häsiýetlenirse, beýlekileri onuň özüniň awtoritar dolanlaryny tankyd etdi. 10 miňlerçe täjigiň daşary ýurtlarda sergezdan bolmagyny Rahmanyň hem günäkardygyny öňe sürdi. Videoda ýene bir üns çeken zat bolsa, biz näme keseki ýerdenme diýip içindäki gaharyny saklap bilmedik Rahmanyň bize başga hiç zat gerek gäl, diňe hormat, syýlanşyk gerek diýip Merkezadiýanyň Moskwa tarapyndan has köp maýy goýulmagyna münasipdigi. Bu maýanyň gysga wagtda özüni ödejek duwarada aýdan sözleri bilen bagly. Synçylar Rahmanyň biznes forumlaryň esasan Gazak we Özbek paýtagtlaryna geçirilmeginden bildiren nägileliginiň esser döwründen gelýän ýagdaýlar bilen baglydygy. Sowet merkezleriniň ara tutulmagyny şinnem kän üýtgen zadyň ýokdugy bilen aralaşýar. Ýöne odalky Sowet emelleriniň 30 ýyl soň dile getiren nägilelikleriniň dine pul bilen baglydygyny aýdýanlar hemme. Britaniýada ýaşaýan Merkezadiýa hünärmeni Alisher Ilhamowyň öz Facebook sahypasynda ýazmagyna görä, Rahman hakykatda Moskwanyň görkezmelerini ýene näçe gerek bolsa ýerine ýetirmäge taýýar. Ýönül tölek tölenmegini isleýär.
Bir elbette Alhamov'un pikiri. Onun pikirçe Rahman Ulu Dogonun äskermezliginden zeýrenýän hem bolsa hakykatda öz kiçi dogon urorundan dolu ýüdegürmek islemeýär. Alisher Alhamov'un anancına göre bu öz hojoýynlary bilen bir ýamdan bäri müşteri uroruna giren Merkez Aziýa liderler üçin adaty ýagdaý bolup Russiýa Federasiýasy inni öz gözipesini eýgermeýär we ornuny ýugoş-ýugoşdan Hataýa berýär. Ýagny rejimler özleriniň yarım kolonial statusyny Russiýa Federasiýasynyň olara näme etmeligini we kim bilen dost bolmalygyny görkezmegini dowam etdirmegine garşy däl. Olar üçin esasy zat Russiýa Federasiýasynyň agrarlygy üçin gaty valyutada hak tölemek diýip Alisher Ilhamov pikir edýär. Emma Günwatar Medwedew Merkez Aziýa liderler bilen Rus lideriniň arasynda dören we kän göze görünmeýän dartgynlyga başgarak gözden garaýany meňdiýär. Russiýanyň Ukrainada alyp barýan uruş sebäpli askynlaýanlygyny duýup, onuň Merkez Aziýadaky iň ýakyn ýaranlarynyň käbiri täze tutan ýerlik görkezýär diýip Reuters habar gurulugynyň bu temadan çap eden makalasynda aýdylýar. Neşiriň pikirçe, Sowetiň öňkü Sowet respublikalarynyň bäşisi Russiýanyň günwatar sanksiýalaryndan sogulmak maksady bilen öz bazarlaryna we söwda ýollaryna göz dikmegi netijesinde öz ellerine gelen täze tutarykdan habarly bolup Moskwa garşy barha berip durýarlar. Rahmanyň tolguny aýdan sözlerini oňaýsyzlyk bilen diňleyen Putin Reuters'ın bellemegine görä Ukraina sebäpli girilen günwatar sanksiýalary Russiýanyň söwdasyny bozanyndan soň günörtü goňçularyny täze logistika zynjirlerini gurmaga çagyrdy. Maglumatlar Merkez Aziýa ýurtlarynyň şol sanyna Täjikistanyň daşar söwda dolanşygynyň eýem epesli ýokarlananyny görkezýär we munyň sanksiýalar we daşary ýurt kärhanalarynyň köpçülikleýin çykyp gitmegi sebäpli Moskwanyň gönümel satyn alyp bilmeýän harytlarynyň Russiýa gaýtadan eksport edilmek ähtimallygy bilen baglygy saklanýar. Ukrainada barha çuňlaşýan kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolan Moskwa beýleki postsovet konfliktlerini polisiýa wezipesini ýerine getirmek meselesini odarly ahyrda bolmadyk synaglardan geçirilýär diýip Reuters belliýär. Şu aralykda Orsiýetde işleýän halkara kompaniýalarynyň 50den gowragynyň Kazakstana göçenligi ma'lum boldy. Kazak premieri Alikhan Ismailowyň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda 300 sany global kompaniýa öz önümçiliklerini we ofislerini Russiýadan Kazakstana geçirmäge taýýar boldy. Odal habar berilişi ýaly Russiýanyň Ukraina garşy başlanan harby soğuşundan soň müňden gowrak daşary ýurt kompaniýasy Orsiýety terk etdi we soňky maglumatlar Kazakstanyň emele gelen dartgynly ýagdaýlaryň arasynda Hataý bilen gatnaşyklaryny berkitmek, halkara kompaniýalaryny özüne çekmek meselelerini utuzu bolup çykanlygyny işaret edýär. Emma Orsiýetden gidýän halkara kompaniýalarynyň arasynda Türkmenistany barmakçy bolýanlaryň bardygy ýa ýokdugy belli bolmady. Ýöne şu aralykda Trend agentligi Türkmenistan Abasa İşeurluk Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktori Erik Stewart'ın sözlerini salgylanyp Amerikan kompaniýalarynyň türkmen bazarına hyzmatdaş gözleýänligini habar berdi. Türkmenistan Abasa İşeurluk Geňeşiniň oktýabr aýynyň başynda geçirilen onlaýn duşugyny şu ýylyň ahyrynda Abasanyň İşegur wekiliýetiniň Türkmenistany taparyny gurnamak barada pikir alşyldy diýip habarda bellenýär. Megerem şu we beýleki ýagdaýlar bilen baglykda Asia Times neşri prezident Serdar Berdimuhammedowyň daşary ýurt maýdarlaryny, diplomatlary we hökümetden aýry guramalary Türkmenistany çagyrýanlygyny habar berdi. Günwatar synçylary Owganistan, Iran, Kazakistan we Özbegistan ýaly esasy sewit oýunçylar bilen serhetleşýän Hazar deňizine ulyň kenar çäkleri bolan strategik taýdan täsirli ýurt Türkmenistany göz yummak tendensiýalaryna ýalňyşýarlar diýip Javier Pedro ingliz diline çap edilen makalasynda ýazýar. Şeýle Türkmenistanyň Owgan uruşy döwründe özüniň NATO wabatyndaky ýagşy niýetini görkezenligini, şol sanda Türkmenistanyň howa giňişliginiň ulanylmagy, logistika ýardam bilen demirgazyk Atlantika şertnamasy guramasyna gollaw berenligini ýatladýar.
Emma anonimlik şertine we açık gurlaşan synçylaryň käbiri geýesi mümkinçiliklerine we eýe bolan baýlyklaryna garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň häzirki döreýän özgörüşlikleriň arasynda halk wekillerini goramagy o diýen taýýar bolup bilmänliklerini. Şu sebäpden Aşgabatyň ýakyn geljekde Hataýyň täsirine garmak ähtimallygynyň ýok däldigini aýdýarlar. 2008-nji ýylda Türkmenistana gelen Hataý işgörlerini terjimeçilik eden häzir Ýewropada ýaşaýan Türkmenistanlynyň azatlygy anonimlik şertine gurrun bermegine görä Aşgabatdaky ýagdaýlar bilen tanşan Hataýly merler ödara gurrunçylykda bir ýerde diňe çaýny taýynnal basym çaýny kantryk hem gurur süýmegi gowy. Hormatly dinleýijiler, Orsiýet, Merkazaziýa we Moskwanyň Ukrainadaky uruşy bilen baglanykda Türkmenistanyň öňünde durýan wezipeler barada olarky diplomat Nur Muhammed Hanaw bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinläp, soňra bu mesele boýunça öz pikirleriňizi ýazmaňyza çagyrýarys. Nur Muhammed ağa Astanada geçirilen Merkazaziýa Russiýa sammiti bilen baglanykda Orsiýetin soňky döwürde emeli gelen ýagdaýlar netijesinde Moskwanyň Merkazaziýadaky täsirlerini gaýtadan güýçlendirmek synanşyklary nähili netije berer öýdärsiňiz. Putin bu sebäpde dünýäniň beýleki ýerlerini peselen awraýyny saklap bilermi? Hakikaten Orsiýanyň soňky döwürde Orta Aziýa berjek bolýan insi bir tarapdan Gunwatar döwletleri bilen arany kesdi. Inni Gunwar döwletleri ünseliýe. O da hem Orta Aziýada ünseni köpel döwürde bolan ýöne özü şu Ukraina wakasy bilen özüni gaýtap Orta Aziýa döwletlerinden gorkuzdy. Näme üçin isen olaram gorky serede uğradı Orsiýet tarapyna. Düň dogun ýeperen döwletine, dogun ýeperen halkyna şeýle sebäşulen şolar ýagdaýa Ukrainanyň taly diýip gorkusy Orta Aziýa döwletleriniňki hakykatynam bar. Şoň üçin Putin hakykatynam Orta Aziýada awraýyny galdyrybermi ýa olary öňküýäl ýakynlaşdyrbermi diýip ul soragy. Birinjiden Orsiýanyň doly onyýaly mümkinçiligi ýok. Näme üçin diýseniz, Rahmanyň eden ýanky çykyşynda da görünüp dur. Diňe ýöne boş ýygnançyp boş gurrun däl. Ýanky kömek gerek, investisiýa gerek diýe. Oňam Orsiýetde de olar ýaly güýç ýok. Şoň üçin Orsiýet Orta Aziýany finansiýar ýagdaýlary gowlaşdyrjak bolup, hasam iqtisadi meselesini alyp barýan taraplaryň peýdaly tewda meselesini has güýçlendirjek bor, ýöne başararmyka diýip sorag çykýar. Näme üçin niýen ýankaçymy diýeli Orta Aziýa döwletleriň gorkusy bar. Inni Nur Muhammed ağa, siz ýa-ni Täjikistanyň prezidentiniň Putin'e ýüzlenip aýdan sözlerini ýatladyňyz. Amma Rahmanyň Putin'e ýüzlenip aýdan sözleri şo videosy umuman YouTube'da gysga wagtyň içinde milyonlarça adam özüne çekdi. İşçiň çekişme döretdi. Dürli pikirleriň aýdylmagyna sebäp boldy. Şoň bilen birlikde de Rahmanyň şu sözler aýtmak bilen nämäni gödeňinde tutanyny barada hem dürli pikirler bar. Siziň pikiriňizçe Rahman dogurdan Moskwadan deň derejede duşan we deň derejede hormat syýlak edilmegini isleýärmi ýa pullyleýär? Şoň bilen birlikde käbir synçylar Rahmanyň soňky döwürde Orsiýetden näle Hataýdan has köp kömek almak niýetindedigini öňe sürýär. Siz Rahmanyň edil häzirki pursatda şeýle çykyş etmegine nähil garaýarsyňyz? Näme mançykka bu çykyşdan? Rahmanyň bu çykyşyny hakykatdanam Sovet döwründen bäri Sovet döwründen alyp görsek, bir Orta Aziýa döwletlerde ýanky Gargyz bolsun, Täjik bolsun, Türkmen bolsun, mendiň Orta Aziýany alýan eýlek Sovet respublikalary ýaşaýan däl. Şo üç döwletleri alyp göremizde de olar has derejede seredilýärdi. Näme üçin diýseniz, kanun tarapyndan bolmasa da Taşkent bir Orta Aziýanyň merkezi höküminde boldy. Şu hem bir topor meseleler Taşkentde ýanky ýygnaklarym bolsa, ýa bir uly meselelerim bolsa, Taşkentde seredilip Taşkentden üstünden hem çözülýärdi. Iň bolmandan Türkmenistan alyp görsek ýanky Garamstroýum başta diňe Taşkentde bagly, soňundan Moskwa bagly boldy. Şoň üçin bu döwletler bir türlü kimsizlenýär bolup galdy.
Şoda dogam edip sonku döwürlerde de Sovet Soýetaryndan soňam şeýler ýagdaý galdy. Näme üçin niýsek Rahmanyň diýeni hakykatynam dogry. Bir uly ýönekler ýa Taşkentde geçýär ýa bolmasa Gadastan'a geçýär. Bu şerak nemeler olmasa ýanky eleki döwletlerken ünsürlenok. Ondan aýtýarly Rahman hakykatynam ol birincide iki taraplaryň deň gatnaşyk bolsun diýe. İkinci taraftan hem dine gatnaşık değil ya boş söz değil olur gatnaşıngam bir yöne salamu aleyküm değil bize bir iktisat tarafından bir kömek olsun diye. Yani gatnaşık pullu olsun diye de düşöntülü olsun diye. Oo, gatnaşık pullu olsun diye. Bizim bir meselemiz var şonu çağrıya solin özüme de aittim diye. Ministerin hem değil ministerin ornasarı öyle diye. Hey onun çözecek meselesi o mu diye. Şolar ýagdaýlar var, hakykatdan onun Rahmanyň diýeniň jany var. Nur Muhammed ağaň synçylaryň käbiri orsiýetiň boşadýan boşlugyny ýa-da orsiýetiň ornuny döreýän boşlugy Sewitdäki Hytaý dolarya ýuwaş-ýuwaşdan Hytaý dolar. Ýagny Sewitiň döwletleri hem orsiýete garanyk Hytaýa haskan umytly anamly garaýarlar diýen pikirler öňe sürýär. Siz şu pikire nähil garaýarsyňyz? Hytaý dolardan hem orsiýetiň Sewitdäki ornuny alýarmy? Hytaý hakykatdan alabilir. Näme üçin niýseňiz Hytaýyň ykdysady meselesini alyp göreli. Dünýäde ikinji ýerde Amerikadan soň. Hytaý gaty etdi. Oň uly mümkinçilikleri var. Bir topar döwletlerde investisiýa edipdir. Şoň üçin Orta Aziýada var. Ine Türkmenistan alyp göreýeli. Bize has ýakyn mesele. Näçe investisiýalar etdi? Orsiýet oň bilen deňleşi bilen ok. O investisiýaň yankı eleki döwletlerde täzip bolsun, gyrgyz bolsun, gazak bolsun, olaň yankı ihtiýagy var investisiýa. Şoň üçin Hytaý bu meselede orsiýetden has ýokurdy. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş Hytaý yankı eýelebiler orsiýetin ýerini. Ýöne bu meselede orsiýet hakykatdan ýitirmejek bolsa Orta Aziýa döwletlerini. Hytaý bilen aragatnaşy orsiýetin gowy. Şolar bilen ulalaşyp ikimiz bilelikde Orta Aziýa ünsürelli bilelikde hereket etseler onu orsiýet Orta Aziýany saklaýarlar. Ýogam elden gidirer. Indi şu Rahmanyň çykyşyny ýene bir mesele agdarly, ýagny Sowet döwründe Moskwanyň Merkez Aziýa ýurtlaryna çygmal bazasy hökmüne garanlyk aýdyldy. Indi siziň pikiriňizçe Hytaýyň bu ýerdäki boşlugy doldurmak bilen Merkez Aziýa ýurtlary şol sanda Türkmenistan öň orsiýetiň çygmal bazasy bolan bolsa indi Hytaýyň çygmal bazasyna öwrülip bilermi? Şeýle hop görýärsiňiz mesela? Yok edil on ýerler. Sowet döwrüne hakykatdan bilim döwletlerimiz hakykatdan ýanky çygmal meselesine çygmal berýärden patamdal görýär. Şonky ýagdaýda görýäňmi Türkmenistanyň tekstillemesi Yüplüğüm yankı birjede satılıyor, tekstil mallarım satılıyor. Bu dövür ütüdü o dövürden. Yani Kitayem her investisiyadan de serezip görsek, dine gazalmak bilen nel. Bir topar kuruluşuk obyektlerini investisiya ediyor. Olayım dine çyğmal giden nokta, hakikaten ya pul fabrikatlar hükümünü, ya olmasa yem tayin produksiya hükümünü ýem edilip satylýar. Şolar ýaly obyektleri investisiýa edilýär. Onu diýmek, o diňe çyğmal almak däl, diňe beýleki pudoklarda da şo çyğmal öndürilýän pudoklaryna da şonu soň derejäge ýetirer ýaly obyektler gurulyp investisiýa edilýär. Indi siziň pikiriňizçe Hytaý bilen gatnaşyk ullukan elbetde gaty ullukan döwlet Türkmenistan bilen deňeşdirende Türkmenistanyň garaşsyzlygyna, öz başdaklygyna yaramaz täsir ýetirip bilermi ýa beýle howp görmeýärsiňiz? Hytaý diýe bizden şeriýetde deňlikde hereket edersiýa bilen ýöne bular ýaly siýasatçylaryň kämhal aýtýan sözi bilen etýän hereket edýän bilen ok. Şoň üçin diňe sözi bilen näl? Türkmenistanyň şoňky ýagdaýyna hakykatdan Türkmenistan öz garaşsyzlygyny ýitirbiler. Näme üçin diýseňiz, Hytaýyň kadrlary gaty işli. Türkmenistan öz kadrlaryny taýinlabilen ok. Kadrlar gowşok. Şoň üçin bir topar pogdokda ýuwaş-ýuwaşdan Hytaýy eýlep Türkmenistan garaşsyzlygyny elden gizirberler.
Odalky diplomat Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Eýsem Merkeza bilen Russiýanyň arasynda gatnaşyklar. Şoň bilen birlikde bu sebäpde Hytaýyň oýnaýan roly barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bir de bu arada ýazyp hem telefon edip hem öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Nur Muhammed aga söhbetdeşlik üçin köp sag bolun. Sag bolun. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýäris. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.